Ma'lum bolşaýaly şu günler zähmet ruhudyna bolýan raýatlarymyz din salmak hemde şol wagtyň özünde saglygy berkitmek üçin ähli mümkinçilikler döredilen Awaza milli syýahatçylyk zolagyna din salýarlar. Bilşimi diýäli, Awaza milli syýahatçylyk zolagy diňe bir din salmaga däl, bu ýerde halkara şäherlerine geçirmek üçin hem ähli şertler mümkinçilikler döredilen. Ine bugun Awaza milli syýahatçylyk zolagyna berkarar mehmanhanasyna Hadar deňdi durnukly ösüşiň hatirasyna hyzmatdaşlyk atly ilmi amal maksat geçirli. Ol hormat prezidentimizin taýşary boýunça Daşky Uşaw Gorumak ministrligi we Hadar deňdi institut tarapyndan Daşary işler ministrligi bilen hyzmatdaşlykda guruldy. Masata ýurdumyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri hemde degişli ministrlikleriň we puwduklaryň dolanýyş edaralarynyň ugurdaş düdümleriň ýol başlary hemde hünärmenleri, ilmi jemgyýetçiligiň wekilleri gatnaşdylar. Mehmanlaryň hataryna Hadar ýaka döwletleriň şol sanyna Türkiýanyň, Gruziýanyň, Ruminiýanyň, Beýik Britaniýanyň we Täjikistanyň agryly halkara we sewit gurumlarynyň ýurdumyzdaky wekilhanalarynyň şol sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň hemişilik utgaşdyrjysynyň edarasynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň Daşky Uşaw boýunça maksatnamasynyň, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň, Bütün Dünya Bankynyň, Halkara Deňiz Hukugy boýunça institutynyň, Halkara Ummanlar institutynyň we beýlekleriniň wekilleri bar. Maksat mehmanhana toplumynyň eýwanyna Hadar deňiziniň tebigy gözelliklerini ýurdumyzyň tebigaty goramak ulgamyna ýeten sebgitlerini görkezýän serginiň ýaýwanlanmagy bilen baglanly. Forumyň açylyş dawratyna hormat prezidentimiň Hadar deňdi durnukly ösüşiň hatirasyna hyzmatdaşlyk atly ilmi amaly maslahatçylary iýeren gutlugy ulunsynyň dinlenildi. Kutlagda oňyň bir taraplyk syýasatyna esaslanyp Türkmenistanyň Hadar deňiziniň parahatçylygyň, ananşmagyň we dostlugyň deňizi bolmagy uğruna taýýarlalaryny dowam etdirýänligi belenilýär. Döwlet başlamy gutlagyna biziň ýurdumyz Hadar ýaka döwletleriň arasynda energetika, ulug logistika, senagat, sewda ulgamlaryna ýakyn hyzmatdaşlygyň ösdürmegine ygrar. Hadar deňiziniň gorşawyny gorap saklamak sebäpli ekologik awadançylygy öpüşen etmek bilen bagly wezipeler 5 döwletiň arasyndaky hyzmatdaşlygyň möhüm uğur hökmünde hemişe ünsmerkende saklanýar. Hadar deňdi we oň Daşky Uşawy ýüze çykýan dörli wekimlere şol sany howanyň üýtgeme bilen bagly howplara duýgur öýelboşly tebigy toplumdyr diýip belleýär. Arkadaly gahrman serdarymyzyň utlugy uly ruhunetlik bilen kabul edildi. Herki bu geljek nesilleriň behbidine ähli ekologiýa meselelerini şol sany Hadar deňizi bilen baglanşykly meseleleri netijeli çözmek başlangyçlardan çykyş edýän ýurdumyz bu parahatçylyk, söýjülik we hoşdetli goňşulyk, milli we umumy behbidleri nazar almak, tewte deň hukukly, özara behbidli hyzmatdaşlyk Hadar ýaka döwletleriň köp asyrlyk taryhy medeni gatnaşyklar bilen baglaşylan halklarynyň arasynda dost oganygy puwtalandyrmak ýürelgelerine esaslanýan syýasaty amala asyrýar. Masatyň gün tertibine ykdysady, durmuş we ekologiýa meseleleriniň mütewi toplumynyň çözgüdini özüne jemleýän durnukly ösüşi öpüşen etmekde kenar ýaka ýurtlaryň hyzmatdaşlygynyň mühim meseleleri girildi. Çykyşlarda degişli ulgamda sewit döwletlerini şeýle-de Hadar ekologiýa maksatnamasy atly sewit maksatnamasyny durmuşa geçirmek çäklerini anyp balýan köp taraply işleri giň işleýän beýan edildi. Maslahatçylaryň beýleşleri ýaly Hadar ýaka döwletleriň beýleşisi tarapyndan tasdiklanan Hadar deňiziniň deňiz gorşawyny goramak hakynda çarşywaly konwensiýa Hadar ekologiýa maksatnamasynyň möhüm üstünligi boldy. Her kuwatda bu resmi namada kesitlenen halkara hukuk esaslary Hadar meselesiniň dürli ugurlaryny hadalaşdyrmaga gönükdirlen täze hukuk namalarynyň işlenip taýýarlanmagyna we kabul edilmegine öz beýana tapýar. Hadar deňiziniň kenar ýaka zolagynyň tebigatyny goramak boýunça şäherleri düzgünleşdirýän başga da bir näçe resmi namalaryň şol sany Eýranyň Ramsar şäherine Birleşen Milletler Guramasynyň suwda ýüzýän guşlaryň ýaşaýan ýerler hökmünde halkary ähmetli suw batgalyk ýerler barada konwensiýasynyň kabul edilendigini noktaly. Ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň beýleki ýer forumlaryň minberlerinden beýan eden hemde Daşky Uşaw goramak, suw energetika serişdelerini rejeli peýdalanmak we alyk howpsuzlygyny öpüşen etmek meselelerini çözmäge, Hadar deňiziniň ekologiýasyny goramagyň ygtybarly ulgamyny döretmäge gönükdirlen netijeli başlangyçlary halkara beleleşiginiň giň gollawyna eýe bolýar.
Şeýle 2023-nji ýylda New York şäherine geçirilen Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynyň plenar mejlisinde Türkmenistanyň öňe süren ileri tutýan garaýşlarynyň ähmiýetini oturly. Hususan Hadar deňdiňiň daşky urşawyny oň biosferistlerini gorap saklamak, şeýle-de bir näçe ekologiýa meselelerini çözmek bilen baglanşyk wezipeleriň giň toplum boýunça hünärmenleriň arasynda halmatdaşlatmak üçin halkara meýdança bolmagy gönükdirilen Hadar ekologik başlangıcını döretmek baradaky teklip belenildi. Çıkışlarda häzirki günlerde Sewitde halmatdaşlyk etmek hemde howpsuzlyk, ykdysadyýat, ekologiýa we tebigy serişdelerden peýdalanmak meseleleriniň giň toplumyny öz içine alýan şertnamalaryň hukuk biniadynyň kemale gelýändigini notaly. Bellenşäri deňizde halmatdaşlyk etmeň möhüm meselelerine değişli bir näçe beş tarapyň pudak resminamalarynyň taslamalary işlenip taýýarlandy. Hadar deňizde kenarýa ýurtlaryň arasynda halmatdaşlygy hasy giňeltmäge ýardam berýän ören möhüm jewizleşdiriji şert bolup durýar. Şunun bilen baglykda formatlarylar Hadar deňiziniň durnukly ösüşiniň tebigy eka ulgamy daşky urşawyň durnuklygyny kepilendirýän derejesine çenli ýygydaly dikeltmeň Hadar ýaka döwletleriniň ähliýetiniň bilelikdäki tagallalaryny netijesinde mümkin boljakdygyny bellediler. Bu gorda anlap bolýan bilelikdäki işleriň netijeligini artdyrmak maksady bilen Birleşen Milletler Guramatynyň Türkmenistanyň Hadar deňiziniň su gorşawynyň ekologiýa taýdan howpsuzlygyny öpüşetmek, oň bioferistlerini hemde gazanylmayan peýdaly baýlyklaryny rejeli peýdalanmak baradaky garaýşlaryny, şeýle-de Türkmen tarapynyň Hadarda almy barlyklary geçirmek hakyndaky alalaşygy işläp taýýarlamak boýunça başlangyjyny gollaýar diýip maslahatçylar bellediler. Hadary parahatçylygyň we alalaşygyň mekanyna halkara strategik durnuklygyň we howpsuzlygyň möhüm bölegine ähli meseleleri diňe syýasy diplomatik serişdeler arkaly döwletleriň garaşsyzlygyna hemde çäk bitewligine hormat goýmak esasyna çözmeň nusgasyna öwürmek urnaky umumy maksatlar we tagallalar özara gatnaşyklaryň kesitleýiji şert bolup durýar. Mundan başga da Hadaryň biologiýa serişdeleriniň hemde deňiz gorşawynyň ýagdaýyna ýygydaly gözegçilik amala aşyrmak, bu gurda almy barlyklaryň giň toplumyny geçirmek möhüm wezipeleriň hataryndadyr. Çıkışlarda Ýewropada howpsuzlyk we halmatdaşlyk guramatynyň Aşgabatdaky merkezi bilen gatnaşyklaryň ugurlary giň işlerini beýan edildi. Merkez Türkmenistanyň ekologiýa we ykdysady howpsuzlygyny potolandyrmagy hemde Sewitliň halmatdaşlygy giň etmäge gönükdirilen başlangyçlaryny gollaýar. Ýewropada howpsuzlyk we halmatdaşlyk guramaty tarapyndan Sewit derejesinde durmuşa geçirilen möhüm iri başlangyçlaryň we taslamalaryň hatyryna ekologiýa taýdan arasda ýaşyl energiýany ilerletmek bilen birlikde bir näçe köp ugurly wezipeleri çözmäge gönükdirilen Hadar deňizi Sewitine ýaşyl portlary we özara baglanşyga ýardam bermek taslamasy aýratyn bellenip geçirildi. Çıkışdan Hadar deňiziniň Sewitiň halklarynyň awadançylygyny ýokarlandyrmagy gönükdirilen köp sany halkara taslamalaryň möhüm bölegini bellediler. Kenarýa döwletleriň esasy ileri tutýan ugurlary özara bähwetli ykdysady halmatdaşlygy ösdürmek, maýa goýum ýagdaýyny gowlandyrmak, ýagtybarly we howpsuz aragatnaşygy öpüşetmek, ýokary giýerdejilik we ekologiýa taýdan arasa tehnologiýalary çekmek üçin amatly şertleri döretmekden ibaretdir. Maslahatçylar awada milli syýagatçylyk zolagyna ýokary baha berdiler. Bu dinjaş dolagy, Sewitiň mineral, çyýmal, biologiýa, şipaxana, dinjaş we syýagatçylyk mümkinçiliklerini peýdalanmagy toplumyň hemde oýlanşykly çemeleşmeň nusgasy bolup kalmady diýär. Hadaryň kenar ýakasyna gurulýan şipaxanalaryň we mihmanhanalaryň, şeýle-de senat kärhanalaryň esasy alamatlarynyň biri olaryň ekologiýa howpsuzlygynyň halkara ölçeglerine laýyk gelýänidir. Kenar ýakasyna anlap bolýan bagy bostany öýdöretmek urnaky giň garymly işlerim ekologiýa ugruna ilerletmäge goşun goşýar. Bu ýerde adam zähmeti netijesinde ýaşyl tokoýlar döredilýär. Täze filgäk zolaklary dinjalýanlaryň saglygyna oňun täsir edýän has amatly howa gurşaw emele gelýär. Maslahatçylar forumyň netijelerini jemläp, Hadar deňiziniň günniň Hadar Sewitinde halmatdaşlygy, parahatçylygy we ynanşmagy potolandyrmaň möhümde barada gyzyklanma bildirýän ähli taraplaryň garaýşlarynyň birdigine nowata kedek bellediler. Hemde Hadar deňiziniň ygtybarly ekologik goraglygyny, oň umumy awadançylygyň ösüşiň bähwetlerine laýyk gelýän mümkinçiliklerini ösdürmegi öpüşetmekde halkara halmatdaşlygy mundan meýlekde ilerletmek zerurdygyny bellediler. Maslahatyň ahyryna ýygnananlar
Hormat prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Onda bildirilen mihmansyýarlyk we şu gedeki çäräniň guramaçylygynyň ýokary derejesi forma geçirmek üçin döredilen ajaýyp şertler, tebigaty goramak çärelerine berilýän üns tebigat serişdeleriniň rejeli peýdalanylmagy we hadaryň daşky uşagynyň netijeli goralmagyny öpjün etmek ugruna ekologiýa maksatly möhüm taslamalaryň durmuşa geçirilýäni üçin tüýt sürekden hoşallyk beýan edilýär. Hadar deňiziniň güni münasibetli oralan şäher oňdaşlarda we mihmanlarda ýatdan çykmajak täsirler galyryp, ýer ýüzüniň bu täsin tebigy merjenini gorap saklamak ugruna hyzmatdaşlygy berkitmeň ýoluny ýene de bir möhüm ädim boldy. Mihmanlar üçin medeni maksatnama gözegine tutuldy. Şol sana awada milli syýahatçylyk zowlugy bilen tanşlyk gezilenişler guruldy. Haydar Pasoy, Birleşen Milletler Guramasynyň alyk we owa hojalygy guramasynyň baş hünärmeni. Hadar deňiziniň güni münasibetli geçirilýän bu bayramçylyk dawarasyna gatnaşmak men üçin diýsen ýakamly. Türkmenistan döwletiniň Hadar deňizini gorap saklamak, oň baýlyklaryny ýerlikli ulanmakda alyp barýan işlerini uly hormat bilen bellemek isleýän. Soňky ýyllarda Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyndaky netijeli hyzmatdaşlyk we dostlukly gatnaşyklar barha gülläbesýär. Bu forum ören möhüm bolup, Hadar deňizi degişli durly meseleleri öz içine alýar. Bu forum ören ýokary derejede geçdi. Onu Hadar ýaka ýurtlarynyň wekiller şeýle de deňde göni çykargasy bolmadyk ýurtlardan wekiller gatnaşdylar. Forum atnaşanlar adakly çykyşlar etdiler we degişli durly meseleleri, ýagny daşky uşagy goramak, deňiz baýlyklaryny goramak we rejeli peýdalanmak, bu sebäpli durnukly ösdirmek, ulug logistikany we ýaşyr ýollary ösdirmek barada aýdyp geçdiler. Bu agdalan temalar ören gydakly we wajyp bolup durýar. Pursatdan peýdalanyp, şeýle giňme şöyle çäre atnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň çuňur hurmatlanýan prezidentine hem-de türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagy çuňur hoşallyk bildirýän. Sag bolun. Mateusz Benko, Birleşen Milletler Guramasynyň daşky uşagy boýunça maksatnamasy esasyna amala aşyrylýan Tehran konwensiýasynyň sekretariatynyň wekili. Biz Hadar deňiziniň halkara gününe başlanan şäherlere gatnaşýar. Alma masatyň çäklerini we Hadar deňiziniň ekologik gün tertibiniň meseleleri boýunça öýdary pikirleşdik. Belinşi ýaly Hadar deňizi 5 tane ýurdy birleşdirýän deňizleriň biridir. Hadar deňizinde strategik taýdan halkara gatnaşyklaryň ýolu goýulýar. Erkwatda Hadar deňizini goramak babatda bir näçe işler anyp barýar. Şonuň üçin hem bu geçirilýän halkara forum uly ähmiýete eýedir. Ýokary derejede geçirilen Hadar deňiziniň güni münasibetli Hadar deňizini goramak boýunça halkara forma çakylyk üçin Türkmenistanyň çuňur hurmatlanýan prezidentine hem-de Gahrman Arkadagy çuňur hoşallyk bildirýän. Sag bolun.